Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman doğullar, geçen celesedeki bahslen iri aramızda hormatly tasirlan biri Vehhabiler şefaate münkurdur. Vehhabi bolan cemaat enbiyalar, evliyalar, şuhadalar şefaatini kabul etdiýänlerdir. Biz olan şefaatini kabul etdiýäs. Şu taýdan olar çağırmaklyk, sığınmaklyk ve ehl-i sünnetin aqidasydyr diýip şu forum birisi kepleri aýtdy ki haýgatynda adamyň ýüregi agyrýar. Şu Hudaýyň bendeniň aýdan keplerinden. O näme diýip hiç bir adam, hiç bir musulman, hatta sizin Vehhabi diýip tanıyan adamdan ki olan cemaati ýok bunyň aramyzda. Sizin şu ýüzeydi Vehhabi diýen adamdan da hiç bir musulman şefaate münkur däl. Şefaat diýerler näme musulman dogurlar? Şefaat diýerleri Peygamber sallallahu aýdan kefi. Şefaat diýerleri erti kıyamet günü Allah Taala'nın ýanyna imanly adamlar barjak, günah kebire murtekep bolupdurlar. Oşol günah kebire murtekep bolan sonra Allah Taala ol günahkar adamları bağışlamaklyk özünde bir irade var. Ştada olar ki bağışlayacak arada Peygamberin de derejesini kaldırmadan çüreyim. Şehitlerin, ulamaların ve baştaki hafızı Kur'an'ın derejesini kaldırmadan çüreyim. Şolara da bir makam şefaat verip Allah Teala'nın izni iradesi bilen olar da şefaat edip şolun günahlarının bağışlanmakına sebep olacak. Nelekim hadise gelýär, şefaati li ehlil kebaire min ummeti. Men şefaatim kim için bolacak? Men öz ummatymdan her kim günah kebire murtekep bolan bolsa, şu dünýäden imanly giden bolsa, men ummatymdan saýylsa, pes şoňa men şefaatim boljak diýipdir. Pes musulman dogan hiç bir musulman şefaate münkur däl. Şefaat bir sabitdir. Gurrun ýok boljaklygyna. Emma şefaat Peygambere Kur'an'dan, hadisten mutawatiran şu Peygamberin şeýle bir makamy eýe boljaklygy. Bu bir sabit zat. Emma şefaat diýerler haçan bolýar? O näpärm bolýar? Wukuşyň haçan boljak? Wuku musulman dolar kıyamet günü boljak. O taýda da Peygamber öz başyna şefaat edip biljek ki onuň geleni belki Allah Taala'nın izni iradesi bilen Allah Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem şefaat etjek. Inalekem ol kıyametin destany aýdylýar. Kıyamatda o bir wakya boljak. Näme waka ýanky Hazreti Adam aleyhissalamyň ýanyna adamlar barjak. Heni hesap kitap başlygysyz adamlar hayır helak. Kim kimi ene ogly bilenak, ogly enen bilenak, ata ogly bilenak, her kim başagay öz ýagdaý bilen adamlaryň hemmesi nauzubillah Hudaý taqqadan ortawaçylykdan dünýede ahiretde adamlaryň hemmesi ýalaňaç boljak diýdi. Hazreti Aişe radıyallahu anha enemiz sorady ýa Resulullah Huda adamlar kıyametün ýalaňaç boljak kitapda meydan haşyrda ýa Resulullah Huda adamlar bir-birini gözlemer mi diýdi. Onda Aişe diýdi. İş menden gyn diýdi. İş menden beter gyn ýaty diýdi. Adamlar o taýda ýagdaý boljak da bir-birini gözlemeýän. Öňde otdy. Öňde cennetdi, cehennemdi. Näme boljak belli dähini. Ýene-lekin 5 dagadan oda ýesen giýramal. Ebedil ebed cehennemde ýatan ýanamal. Edinişden kabul edilecek edilmeyecek belli de iş menden gyn ýaty diýdi. Adam o taýda howselesi bolsun, adam bir-birini gözlemleydi. O zaman şu taýda Allah Taala adamlar näme etjeklerini bilmäni öňçäk Adam aleyhissalamyň ýanyna barýarlar. Adam aleyhissalam diýe men şol iýmelle bagdan iýdim. Hudaý Taala asy boldum. Siz gidin Nuh aleyhissalamyň ýanyna. Nuh aleyhissalamyň ýanyna gelýärler. O da olur etdiýär. Ondan sonra İbrahim aleyhissalam ýanyna, o da olur aýtýar. Toram gelýär İsa aleyhissalam ýanyna, şeýle arka gelýärler, ahir Peygamber aleyhissalam ýanyna gelýärler. O Peygamber sallam maňlaýa secdesini goýup, kän dua edip, ahirde Allah tarapdan emir bolýar, sen başyň galdyr. Dile beriljek saňa diýdi. Şefaat kıyamet günü zuhura geljek. Waqy boljaklygy şu taýda. Peygamberin şeýle bir makamda boljaklygyna hiç bir şek şüphe ýok. Emma musulman dogullar şu şuwatda belki kıyamet günü bir boljaklar. Inalekem şu kitap Allama Turpoşi rahmetullahi aleyhin kitabı. Qarny haftamda 700 ýyllamyna ýazylan kitap şu taýda Seffi dibisişinde el-Mu'temed fil Mu'teqadda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine hakkında aýtýar ve şefaat Resulü Huda sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem beraý murtekebane kebair az ummet der rûz kıyamet sedgı rasas. Doğru şefaat etjek. Emma haçan boljak? Kıyamet günü boljak. Sonra da
8 nov şefaat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sabit ettir ki kıyametin Peygamber Huda şöyle zatlara derecen kalmaklığına, adamın kazanmaklığına o şoň emmeş başa zatlara näme etjek Peygamber Huda şefaat etjek diýdi. Inälekem bolsa özümüz her namazdan adandan sonra biz dua etdi. Peygamber Huda hadisi aýdypdyr. Sallallahu liyel vesile menden çürim Allah'dan vesilen dileň diýipdir. Fe inneha derecetun fil cennet şu vesile diýerleri cennette bir derece la yenaluha illa abdun vahidun ol derece ki vesile bolsun ona hiç kim yetmer meger bir benne şol makama eýe bolar ve erju minallahi en yekuna huwa ana men umidim ma Allah'dan ki şol bir nefer men bolaýyn diýdi. Şoňa näme diýilýär? Şoňa makamy şefaat diýilýär. Şol makamy şefaati Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diýipdir ummatyna siz şol maňa dua edin. Kimin şol makamy şefaati eýe bolaýyn. Duasy näme? Inälekim azandan sonra dua etdi. Allahumma rabbi hadihi da'wati tamme ve salatil qaime ati Muhammedinil vesile. Şol Resulü Huda makamy vesilen ber. وَبَعَثْتُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذِي وَعَدْتَ şol makamı Mahmud şefaati kubra makamı şefaatini şoňa berjek diýdin ya Allah şoňa şonu ber diýip biz dua etdiýär şoňkun eger şol şoňkun Peygamber şoň şefaatin eýesi bolsa o şol şuwat waqy bolup duran bolsa biz Peygambere ber diýip dilemekdiň näme manysy bar? Hadiste gelýär inälekem Ruhul Beyan Cilde do sefesi sedi yazdı ayı siyopenç ştada geliyor ki Peygamber Huda diýipdir her kimi ki adan çekilenden sonra Allahümme rabbi hadi da'vati tamme ve salatil qaime at Muhammedinil vesilete vel fadile deyip Peygamber'e maňa diýipdir Peygamber Huda maňa şu makam vesilen dilese şu makam şefaatin hakynda maňa dua etse hallet lehu şefaati yevmel kıyame pes men şefaatim şol adandan sonra dua eden adama bolar şo diýipdir. Haçan boljak musulman dogolar? Kıyamet günü boljak. Inälekem Meşkatda we Müslim'in özünde de Müslim'de bab getirýär. Babu ihtibaun nebi da'wat eş-şefaati li ummetihi. Peygamberin öz şefaatini batırıp koymaklığı kıyamattan çürüyüm diye. Müslim'de de cildi, Meşkat'ta da cildi do. Ponsa'da sefe 504. sefesinde 2. cildinde Babul Havd ve Şefaat'e geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şey deyiptir. Likulli nebiyyin da'vetun mustajabetun yed'u biha. Her bir peygambere şu dünyada bir kabul edilen dua var. Allah şoňa bir dua etmekde icazet beripdir. Şu dua men kabul edecek diýipdir. Allah söz beripdir. Her bir peygamber şu duany etdi. Ve inni ihtaba'tu da'wati şefaatan li ummeti yevmel kıyame. Emma men şu bir duamy ki Allah şonu men kabul edecek diýip wa'de beripdir. Şonu kıyamet günü ummatymı şefaat etmeden çürüyüm. Men Allah peygamber Huda men basyp koydum şonu. Peşotayda musulman dogolar. Şefaat diýerleri netena Peygamber sallallahu sabit. Ulemalar ba, şuhadalar ba, ýaşy adamlar ba, hafız-ı Kur'anlar ba. Şoňa meňdeş başdaky kan adamlar Allah Taala magam şefaat etdi kıyametün berip tebarahim. Şüpür bolar şefaat etjek. Emma wagty ki şu şefaat wukuwa gelenak. Hedi şüpür zuhura gelenak. Şoňkun biziň çağırmaklymyz ya falany meni şefaat edewori. Ya falany men dadymy ýeşewori. Ya falany meni Hudaýdan dilep alawori diýmekligiň näme manysy bar? Şu magam şefaata, şu biziň adandan sonra etýän dogamy da dogry gelmeýär. Allah Teala hemimize tawfik amel versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.